Men Dolaýewa Oglugül, Köneürgenç, Köneürgenç şäher Zehinli nesil okuw merkezinde iňlis dili mugallymy bolup işleýän. Ynha biz şu iýul aýynda tomsky tapgyrymyzda iýul aýynda Art of Waste sergisini yglan etdik. Ýagny bu sergi zir-zibillerden sungat döretmek sergisi. Zir-zibiller bolanda ulanylmajak kagyz kardonlardan, mysal üçin, plastik baklaşkalardan ýa bolmasa ene CD disklaryndan nämedir bir zat gündelik durmuşymyzda ulanyp boljak bir zatlar döretmeli okuwçylar. Men Urun Meýlis. Men bäri Zehin nesilde okamana geldim. Bärde ulanylan zatlardan zat ýasamak boýunça ýaryş boldy. Men öz oýlap tapan zadymy ine ýan ýan zat bejerdim. Bärsine ulanylan şampun guty, bärlerem agaçdan agaçdan tagtalar, baklaşka gapaklary, ulanylan şprisler. Näme işleýär bu şprisler näme? Şprisler suw suw basymy bilen hereket edýär. Şu şprisler Gidrolik ýagdaýda hereket etdirýärmi? Hä. Bärde her şpris öz Öz funksiýajygy bar, ha? Tüweleme. Say this. First you listen, then repeat. Başla dinle. Ve Page 59.